Ayka. Tema, Ay, Cenk. vallahi ejek deydi de çık. Ben başka gruplara da sözüm nerede? Suratını gördüm diye bar paşarda ejek. Ben paşarda bakam. Ejek. Sen suratını izleyin. Uy. Amalay zato. Ejek skenin. Asri zato. Ejek şu manisini ait veren bana. Şu manisini ait ver zato. Ejek skenin. Pitu, işte ejek amalay. Ejek skenin. Ay, jangan melak balik. Oh, izin izin, nunggu mainin. Da. Alişka. Konya James. Para ejağım ne? Ne bana verelim. Ejağım kilen doyarsan konu. Alişka düşündün mü? Ejek amana ya, koy nomor doang dari ayat kata ejek kayfeng. Ejağımından fikrin kon ejağımından fikrin ejağın öyle daha iyi ejağın Ay fikrin. seling Ne solos kurulamalı pasta o ejağın fikrin. ejek kayfeng. Para bien kayfeng seling solos pasta dan tek dokon. Hem urlu çelim. Ejağımla. Yok sana bu ejağın fikrin kella da ibaret. Lale mer ejağın fikrin. Ejek bulmar bar bar ejek pasta dokon. Ejağımla fikrin öyle daha iyi ejağın fikrin. Ejek kayfeng hal kur otur sawar ejek. Ejek ya purno uj pasta dokon. Purno tek kiren ya lak dokon. Ini dan kur. Kurlama da. Kurlama ma. Ay men burlo ya na ejeng kayfeng sen ne mesegem burlo ya na ben. Ejağımla kurlama ejağın. Ejek beyt kuruluşmalar ha. Öyle beyt kuruluşmalar. Alişka bal gurlap bol yansın xili bağlan yapyan ejek fikri mengule gezip beş kuruluşyan gayı. Kavulmuşsun. Sen ay sana ay sen. Bol ya. Böyle men aytyanım böyle. Nem üçün hemmeniz yatırıya kalkında ejek ta 3 ile 4 aralık edil 10 meşir ön yani ejek sikcek kolonda da götüne barmağın sokup sikin tuzuruya kalkan. O ne atandan alın dertme. Ha? Nem üçün ejekden molun çağalar kalkak sperması der. Nem üçün. Nem üçün ejek kalkan ovasını çok dipten alıyor. Ejek sikin. Ya bol ya gelip destekleyin ya. Ya bolum yo me gelip destekleyin. Ben şu bak konu tutun. Ben eksan. Bogurlar kolonda ejek destekle. Bol ya burlo sana bol. Bol ya durumda ejek. Bol ya. Ne biçim ejek am ya la kol durmada burlo. Aşkavat yalnız kulen gelin. Kakın ödünde de kakın da şu aşkavat yalnız kulen gelin ne? Biken amını ejek karalık kanyala ya. Şondan soň näme çeken kakaňa biken kapron tursugy diýip ejek lakam goýýarlar. Şäher içinde. Näme çi? Gurle ejek ki gurle. Saňa pon ejek näme diýip dogry bol gurle. Erçin men kaka başka wada gelen wagty ejek kakaňa bir barel gidulen şep galp berýärem ejek tikkä giyjek yerim. Näme üçin? Men kakam kim çıkarlan Yede bara. Izinden var ben. Näme üçin beýjar ony? Beýdüwem ejek ken ýarym bar. Ol ba o dogo ken. Valla bal. Aşağı bal. Etsi. Ol ejek ken gurlu sen. Oldun değil mi? Şimdi ben ait. Bal. Bal bu. Ben ait aynı mı?
Ejeng ke aytacak bolsaň dogonuň keýi var köp burlaýan kelime. Bolly duran ejek. Näme üçin? Bolya näme üçin sen kakyň meni bastyrjak bolly. Ejeng içindäki enniki boljak jigiň mana körpüjü jigiňle. Şu ejeng amna elimse koyup ejeng göz jogan oýdum bol kör bolup çykdyr. Näme üçin şolar ya kakyň sen şermenni. O da hunnya ha. Näme üçin ejeng sikişene götüne barmak sokmaly. Ha? Näme üçin şeýtmeli? Atlamaly. Atlamaly. Ya bol. Dur sana daha iki koşulmasana ha. Alişko. Näme üçin ejeng aşky bady işmen diýip gaýdya. Bägem kommunalna girip bilmän. Ejeng sury küfte ýatyp durýar. Näme üçin? Sen ejeng zerarly sury küftedaky domlara, domlaryň agzyndaky ejeng diken. Agzyndaky reşot gojuklar sen ejeng diken ejeng kuntu zerarly goýuly şol tap bilýän. Sen zay üçin. Gurlaşa biriň jaňely alaýyna. Ejeng keninde gurlaýan ma gaç gidersiň sen. Soğa bu Malya sana bajyň köp. Näme şu taş gaýda. Ay bari tikdir sana ejeng. Ejeng agda baýlarga diýen dogon petugy. Ay Ya, ejeng